Ozon eltip berme hyzmatynyň geografiýasyny giňeltdi. Inni şeýle hyzmat bütün Türkmenistanyň şäherine amala aşyrdy. Озон расширил географию доставки на весь Туркменистан. Mart aýynyň ahyrynda Türkmenistanyň bazaryna giren meşhur Ozon Marketplace'i ýurdun ähli sebetleriniň ýaşaýjylar üçin el ýeterli boldy. Популярный маркетплейс Озон, вышедший на рынок Туркменистана в конце марта, стал доступен жителям всех регионов страны. Inni sargatları diňe bir Aşgabatda däl, eýsem Türkmen Poçta aragatnaşyk kampaniýasynyň islenlik aragatnaşyk bölümünden alyp bolýar. Теперь забрать заказы можно не только в Ашхабаде, но и в любом отделении связи компании Turkmenpochta. Şeýlelikde müşteriler üçin millionlarça harit, hojalyk teknikalaryndan başlap eýneşiklere çeýin el ýeterliler. Tölek amallary internet tölew hyzmaty ornaşdyrylan Türkmen banklarynyň kartlary arkaly amala aşyrylýar. Клиентам открыт доступ к миллионам товаров, от бытовой техники до одежды. Транзакции осуществляются через карты туркменских банков с активированной функцией интернет-платежей. Tölew we kartlary açdyrmak meseleleri boýunça maslahat almak üçin 075 gıйtga belgisine ýüz tutup bilersiňiz. Для консультации по вопросам оплаты и оформления карт работает короткий номер 075. Haritler bermek nokotlarynyň dolu sany bolsa, Ozon temin etme domenine görkezilýär. А список всех пунктов выдачи предоставлен на официальном домене ozon.tm.